Parol. Näçe wagt tol ýatyp gideňe? Men geçen ýyl fevralda ýetdim ben. Gelene aşgadanna ýara bar, gydyr ödükde palit bardy. 10 barmaga çämine de ýara bardy. Göwsümde de kista bardy. Näçe kistalar barda. Ondan onkologa barsam mammografi etdirdim, kista bardy dedi. Eken ýaraman ýördüm, soňra bäri gelip gowy Kapadokkya'dan gowlaşdym. Hemme ýerde doktorla barladan geçdim. Şumadam geçip geldim. Näder öňkü rezultat bilen näder ikisini deňesem, köp zatlam aýrypdyr da. Gydyr ödeginde palida aýrypdyr. 10 barmaga çämine de zat ýok. Aşgadanna bir açyk bar, olam ýördüm galan çay köp. Gözümde çeşir zat ýok. Hemme zatam doktorlara näde aýyrdyň diýdi. Ýok diýdi. Ýene soň mammografi etdirdim, onu hiç zat ýok. Kaladovka ettim neydim? Deydi. Yakını yine onkologa görünüm, bizdeki hiç zat yok deydi. Mart, Hudaýa şükür gowy ödüm döýüşüm. Netip bolsa ýylda bir tapar, iki tapar şeýle gelip durjak. Taýýar katyn dedi, işiňe de üstünlük baraçagyň rehatini gör. Öyle. Şeýle dertlerden hemme halas bolun. Ağrıymady.